YouTube Mirasym kanaly. Nedirsa umum özüne der keseli var eken şo. Giçilik var eken en namına. Kızgın adamdır da ol. Gaharcan kızgın adam bolordan en namına der keseli var eken o şunu yine şu bizim öýünüň ýokarsyna oturata gelip şo taýda bezerdik diýerek suwa düşüp bir aýlap şo ýere gelýär eken şo taýda özüne seretdirip bezerdip ondan diýerek. Şo gelenine de bütün padişahlyk çadyryny hemme zadyny alyp gelýär eken, dar ağacyna çenli. Hemme adam wezir wekilleri bilen ýany bilen 16 000 adam jan penakary bar diýip. Şunu alyp gelýär eken günnüz yankı oturatan suuna suwa düşýär eken, garaz bir zat edýär eken, günni ýaşar eken uşak kalan hanlarynyň baryny jemlep nämeňiz ýetenak, näme gerek size? Näme etmeli şu zatlar maslahat soraýar eken adamlardan, hasaba soraýar eken hemmesini. Şun birine de Kemir Serdaram çağırıpdyr bir. Dost hökümini çağırıpdyr bolin. Şu Eýranyň hanlary şu nedirsa Kemirden gorkka diýip düşünýär ekenler. Şuna alaj edip bilen Kemirden gorkka diýip. Olaň ikisini dostara gatnaşyp barlygy üçin syýla bar ekenler birine bolin. Bulan adamlar Eýranyň emeler şundan gorkka. Kemirden nedir gorkka diýip kellelerine şoňal pikir gelýär eken. Ondan hemme öz yerli hanlarynyň hemmesine sorap çykypdyr, hasaba sorapdyr, hemmesi aýdypdyr. Gerek zatlaryny aýdypdyrlar, bolup duran wakalary aýdypdyrlar bolsam, Kemirim oturmuşdylar. Ýanyna anafet wekilim bar eken, amanna üsterdaram bar eken. Ýene ýegene olan han bir han bar eken, 3-4 sany oğlanlarla otur eken bolin. Kemirden sorapdyr. Kemir sen halkyň nähili ýaşap ýörsiňiz diýipdir bolin. Ne beýlämi de hyýwa tarapy. Ne bu tarapmyzam da Eýran halky. Bir Demirgat tarapmyz Gazak doganlar bilen sergetleşip oturýar. Ne beýlämden Bukhara miri bilen hiç kim bilen dawamyz ýok. Enta çarwaçylyk bilen meşgul bolýar. Bir önümden bizem buğdaýa mata zada çalışıp yaman şükrana gatlaşıpda gowy ýaşap ýör. Hudaýa şükür halkymyzyň ýagdaýy gaty gowy diýipdir diýe. Şey diýipdir bol bir daýa adam nazar kerdi adam bir hyýwa telpege mar eken kellesinde buru bolup duran yaman hyýwa telpeklerini görenler bilýändir şonu. Şu biri-birinden aýratyn bolup gaýdýada 3-4 aýlanyň içinden hem galam geçiräýmeli özüm gargan ele lurdap durda ol. Şu Garagalpakistanyň tohumy var. Şu telpegiň goýunyň tohumy Garagalpakistanyň var. Türkmenistanyň ýok o mal. O Garaköllüniň Türkmenlüniň bolanak o goý. Şu silkme telpegi o derejede alyp bolanak. Şu Garagalpakistanyň gelenden soň hyýwa dersi diýip at galan soňa hyýwa telpegi diýip at galan. Häzir da şol tarapda baramda sorayan men oşon dersi tapılanak gönü. Da şoluň bagşylary giýýär ony. Olar ýöne pesseje tikdirýärlerdi. Bir gelşi gowdal bizim ýaşullamyzyň kel beýik telpek derler. Ondan bagş telpek diýär da şowuzlara oňa. Kellelerini kiýana şeýden kiýana seçelen toppa bilen eýlek belek geçip durda bir owadan bolup geçip dur şeýdi. Ondan sonra şey diýip sorapdyr bolin. Ýa-ni Büjnürdüň hanyna ýa-ni ýerinden turup Kemire bir alňa saman töwerekdaşyň äsgermeýä diýip göwnüne getirýärmi? İlim halkym diýip dursun bu näme galalaňyz bar o? Näme ýurduňyz bar? Soraýan şey diýipdir bolýar. Aýna galtak gala, o hatap gala, ay o mamur gala, ay bu taýda ýerwent gala, zat diýip galada ýok, hiç adam ýok, sanýamyşynar şey diýip. Halkym gaty goýun galan şey ýaşap ýörsat diýipdir bolýar. Hasam men kandan gahar gelýämşim. Bilýärler diýe de dogrudan o gala ýok diýe de. O garawmyň içinde de oňar näme bom diýip diýe. Ondan şu diýip oturşuny has şu Kemir geplemedi ýaly deýne diýip diýe Uğurlu han ahyr türkmen adam ol.
Hıyuhandan qaçık qaydıp durdu, eyrana rayat bolup durdu. Durunno, şu wat häzir galasynyň köne nemesi duram şoň. Durunno. O durunno. Şu galasynyň ýyzan bar gördüm men şo taýp. Bir beýik depäň düýünni şoň galasy bar. Uğurluhan kemiri utjak bolup, gepde utjak bolup, sen gyýyzlaňyz geliniňizi biziň ýigitlerimiziň horlaryndan habaryň barmy diýip aýdypdyr diýe. Onun kemir sedar ýerinden tarsa turup durdy, hiç de jogabyn bermendirdi. Ýan kellesindäki gatowadan hyýu dersinden tikilen silkme telpegini bulawyryp durdy, üstüne aýbozyny goýup oturuveripdir. Onun nedirşa kemir başka da aýtjaklardyň barmy diýipdir. Ýok han, gep utordy diýipdir diýe. Onun dymşyklyk bolup durgolýa kemir sedar bizinni ýörejek diýipdir diýe. Oğlanlarını alıp turup çıkıp gidipdir diye. Daşarık çıkıp, yanı daşına çıkıptır böyle nedirşa oturan hanlar ayılıptır diye. Kemir sevdarın näme üçin telpegini bulavyryp üstüne oturanını bilýäňim sebäbini diýipdir diye. Ay bir kakavaş tekedir de, mun etmeýän zady barmy? Haýsy bir zadyň bir algalar ýa zady barmy diýipdirler diye. Ýani hanlar diye. Ay onun nedirşa aýdypdyr diye. Uğurluhana, sen yankı diýen sözüň üçin etdi şonu diýipdir. Şu gepin ışağından çıkmasam, telpegim götüme bolsun diýdik şoň, sen ýaman häzir bol diýipdir diýe. Kemir aýdan sözüniň ýzyna durýan adamdyr. Şoň üçin etdi şonu diýipdir. Sen ýaman häzir bolun şundan şeýle edeniňe. Häzir bolun diýipdir diýe. Ay äsgeren atlar diýdi. Şo atlar diýe şu Uğurluhanyň 2000 uğrak attırdı, 3000 uğrak attırdı varmysyn. Töwerene kanlaryň için hiç gadyna o derejede goşuny ýok diye. Şu Uğurluhanyň goşuny illenkden kän ekeni, ýasgermezligi diýer eken şoňar bu sonan bolup özüne. Şey diýip, ben çykyp gidipdirler bol ýanky, ýan kemir sevdaryň ýanyna hanlary, batyrlary, serdar kaka buzaşsan munça adama hötdegellik ahry. Bunu bugün goýmaryňla beýdip diýämişsin. Kemir serdar mudama diýe şu oğlanlar kılıçını sıyırsıp dur ekenler bolýa, urşok bolup dadaşyp durlar bolýa. Oğlanlar sizin watan üçin şu urşok bolup duranyňyzy begenýän men. Şu watan gorajak bolýanyňy begenýän bolýan, ýöne birden maslyk edip adam ýeňeniň peýdasy ýok. Şunu az güýç bilen, az ýetki bilen ýeňmen alajyn etmeli. Birden oğlany çağany yetim oýup ýeňeňde näme diýer? Beýdip onuň ýeňiş däl ahryl. Men siziňe hemmäňizi öňüňizden alyp gaýdýan. Ha bir naýbaşy ýigitler. Ýyzyna nädip men maslyk erteýin ahry. Düşünýäňizmi şoň? Şoň üçin diňle. Şu birden maslyk bilen ýeňişiň ýeňiş däl. Az ýetki bilen ýeňmeli. Şoň alajyn edip diňläň men nämesin diýer. Ondan oğlanlar köşüşýär ekende diýer. Ondan bular şo wada ertir şaýyn tutup nemäň üstüne çozaly, Uğurluhanyň üstüne çozaly ýemşinlerde. Şo wada şonu dikleşip uruşup ýeňjeklerini bilýärler diýe. Ýöne olam 3000 tane adamsy bar, boşuny bar orada. Olam bir boş adam däl ahryny. Bari beýdirýärler. Şoň üçin bir pursat arap, bir wagt arap gezip ýöreken şey. Muň üstünden bir ýyla bolara geçipdir. Endi ýaz aýlaryna diýe bir gün kemir serdar daşarda otyrka bir 4-5 tane atly gelipdir. Uğurluhanyň adamlary gelipdir. Kemir serdara ýankylar atdan düşüp ýankyn edep bilen hem salamlaşyp Uğurluhan uğratdy bizi. Oğluny öýrýär. Sizem toýa çağırdy. Iň uly hormatly mehman bolarsyňyz diýip aýtdy. Size gelmeňize garaşýa Uğurluhan diýipdir diýe. Ay go habar getirdiňiz oğlanlar, sag bolun. Taňry ýalkazyny bular halatlan diýipdir diýe. Indi ýanky ýanynaky ýigitler diýe ýaman ýokuş görýärler diýe. Ýanky Uğurluhandan gelen toýuň oğlanlaryna halat bermäge, bulara sypaçyk gepleşýänne ýaman gaharlar gelýärmiş täwelin. Onda da kemir sevdaryň sözüni diýen zadyn basyp bilmän. Ay bulara getirip halat beripdirler, uğradyp durlar. Ýanky toy haber getiren adamlar uğradyp durlar. Yani oturun oğlanlar diýipdir diýe.
Ha inni aralman wagty gelip ýetdi diýipdir diye. Bir mihman kän çağırırdı. Durnowaň içine adam sığmaz, o galaň içine adam sığmaýar bu çağıran adam. Şoň üçin düz ýerde etjek diýip aýtdy toýuny. Daşyna çykyp owaň daşyna bir teki ýerde şo ýerde toy etjek diýip aýtdy diýipdir. Ha men diýen ne diýen bol dinne aralýar. Han diňläň diýipdir diýe. Ha 2000 tane atly adamyň taýýarlaýar. Dönülen guýuny tapmaly biz hökman şu taýda diýipdir diýe. Şolum durunun 12 çakırım aňyrda ýerler. 1 çakyrym 6 kilometr. 12 çakırım diye. Şu durunun galasından, şu toy bolýan ýerden 12 çakırım daşlykda diye. Şoňa şu dönülen guýuny tapmaly diýipdir diye. Ata-baba ýöňden gadymdan oturulan ýer, şu dönülen guýy diýilen gaty suwy kän guýy ekeni. Şoňa ben baryp gördüm. Şonu baryp gördük, bir aňyrsy bir 5 metrem ýok. Metri ýarym ýalaky diametri var ýa guýy. İçinde de süýjem suw var ekeni. Baryp gördük, şu urş bolan ýer görmek üçin ýörüýte gidip gördüm. Şonu edir şo wagt biz bardygam bolyn aňyrdan bir sürü goýun geldi. Ýa-ni işläp duran bir diwigitirler var ekeni. Ýüpün çekip otlap, ýa-ni diwigitirler suw çykardylar. Bir sürü goýun 700 töwere goýuna var bolyn, içip doýup gitdi bolyn, ýa-ni goýun suw ağzalanagan da şoň üçin. Şoň al bir jaý aty ütgeş goýy eken bol. Şoň başyny 30.000 adam otursa da şu goýy şu suwy egerjek suw nemeken bir jaý ütgeş goýy ekeni. Onuň şonu tapýasy ipdir. Men onu taparýaly adam taparyn ipdir. Onuň sizinni şu gidýän goşuna men gitjek gerlipdir. Siz aýdyň Kemir Serdar yaranak diýip aýdym. Şuňarlarda inni garly, garrapdyr da yaranak diýip aýdym diýipdir. Annaset wekil gidýär diýipdir. Onuň annaset wekil gidýär şuň diýen ne diýäňiz hemmäňiz. Bärde diýipdir ýolly şu 2000 goşundan 1800 sanaksy plan ýerde gizlenip durýar diýip. Şuň çyzgysy diýär-de şu urşun bir küçük öňünden ne çyzgysy diýär Kemir Serdar şu bolan waka edil çyzgy bilen ýörek gidip barýar diýär. Şo derejede urşun taktikasyna şeýle tilsimle bir jagat ýokda demek ende. Şo çyzgy boýunça da ýörek gidip barýar diýär. Şo taýda ýegen oglan han 1800 san atly bile garaşyp durýar diýipdir. 200 sanaky atlyny alyp annaset wekil bilen aman döş Serdar gidýär diýipdir. Toýhana barýaňyz, toýa gatnaşyp iýerilen zatlaňyzy toy nemeleri bowşurýaňyz, gow mihmançylykda bolýaňyz da gelin alyjy almagy giderler bolyn. Aman döş Serdar bir 100 gowrak oglany alýar da gidýär. Atbaşy bile gidýär diýipdir. Sen gidýäňde gelini alıp kerwen bile dolanyp gelýän orta ýola gelendir de Allah diýip gyýyz bilen alyp gelinýän gelin bilen nemen gyýyzyny tulpor diýip bir gyýyz bar eken ýaşy ýetip durmuşy çykarmaga taýin bolup duran Uğurlu hanyň şu durmuşa çykmadyk gyýyz bilen täze çykan gelini aman döş Serdar diýilýän adam diýe hiç bar bir alalaşmaly ýeri uğradylýan adam däldi hiç. Diňe iň soňky kılıçyny çykaryp paltar pallaşýan ýeri uğratmaly ýa-da. O gayrat edin, nädin diýilýän zady bilen akdy. Onuň sen şu ikisinem düýeden agdary baraňa nädip öldürip alýan daşyndan goragy, nädip alýan şu gyýyz bilen gelin alýan da sen göni şu ýegen oglan hanyň duran ýerine oýdak gizlenip durulan atlyň ýanyna gaýdýan diýipdir diýip. Ondan duruna habar geler. Ýolly atdaşyň taýladylar, gyýyz bilen gelini uğurlap gittiler diýerler bolyn. Uğurluhan atyn atlanarda kowar ýyzynyň bilen diýipdir. Kowarlar ýyzynyň ýankylan. Gyýyz bilen gelini halat etmek üçin kowar durnowy boş galar bolyn, annaset wekili senem
Uğurlu Han'ın ayağını atın önüne alayandı, senem izi bilen basıp veriyen deyiptir. Yani gelip gizlenip koyulun koşunun yanına geliyeniz birigip gönü dönülün uya karşı at koyuyanız deyiptir. Dönülün uya baryanız, ondan son izinizden ödem şolar mesatı minip kovurlar. Sizin atlarınızı yalak seyisatı minip kovmadılar, izinizden yetecek kumanı yoktur, hiç deyiptir. Katı aran asman denin, bir korum edip geliveriyanız, izinizden yeterler edip korkman, yetmeyeler deyiptir. Sebep duran mesatı minip kovurlar. Karnın okatı minip kovurlar, o izinizden yetip bilmediler deyiptir. Dönülün kuya varayan çağda 60 kilometre yol geçmeli, ödem bir yağdayları, ıssıyıngam düşen vaatları, ölüp döndürün uya gelirler, yol veledi vardır, döndürün kuyudan su içecek deyip gelirler, biz gerek suyumuz alar denin, döndürün kuyunu ulu sağdaklat bile ağzını yapıp, kara vurumlap, yapıp gömörse, çok döndürün kuyu şemalın güçlü geçeceğin yerine yerleşen eken şu. Eğerlik etmesen diye yönü şeyle koysanım şemal yankı döndürün kuyunu gömmeye diye. Hükman ağzını yapıp koymalı diye. Ondan tap bolanak diye. Üstünlerim şemal geçeceği de kuyu vara menzanak diye de bir hil oluya da gidiver ya şey deyip diye. Şey deyip giders Angrayanına iki kum angırsına geçersen karasıp durur soyurda diptir. Onun angırdan susak gelen atlar bir edmi bilmediler ondan bir angrik karşı deyiptir diye. Susuz adamlarım susuz yıkılıp yatan bulurlar, atlarım yıkılıp yatan bulurlar. Ondan dağlarını görüyor deyiptir diye. Yine döndüren kuyun yeri bilneyemiş de edil öz tapılanak diye de gömülen. Kim tapacak döndüren kuyun deyiptir diye adamları yüzürttürdü. Ay bir kısan adam biz tapyaz sonu sevda kaka deyiptir. Ay ne edip tapacak? Ayna plan yerden gitmeli, plan yerik varmalı deyip durur. Han bolyasının tek durur. Yine bir yerini getiriptirler diye şuyum belet soyurlar, katı belet deyiptirler böyle. Onun öyle sorap durur. Ay biyem hana senim dur. Ondan gövelerden bir oğlan var ekeni. Tanrı göve deyip. Adı Tanrı kiresem göve. Onun şoğlan bilye deyiptirler. Oğlan yaş ekeni. Bir 17-18 yaşındaki yaş oğlan eken böyle. Sen ne edip bilecek oğlum deyiptir diye. Men şu kuyuyun yanına oğluk kuzu vakti kuzulu oyunlara baktım. Edir şu kuyuyun düğününe otur kaman bir ot yakıp oturdum olun. Bir tavşancık turup gitti olun. Kese uyum alıp zındım olun. Yani tavşana devmetteni çoğunun içine girip gitti kese uyum. Kese uyumem alıp bilmedim deyiptir. Edir şu kese uyulen şu döndüren kuyuyun arası o ne edimem yok. Şu tapyan, ha sen tapyan böyle. Tanrı göve yol velet bolup yoluna düşüp gidiptir diye. Ondan sonra Tanrı göve bu kuyuyun tap veriptir. Keymir serdara. Bu kuyuyun üstünü açıptırlar. Atlarını suya yakıptırlar. Şimdi gerek sularından alıptırlar. Sebebi öz atlarım, öz oğlanlarım susak gelmeli ya da hükman. Yani o iki egin anrik gidip yani sularını tayarlayaptırlar. Öz işçiliklerinden başka da yine de bir giden suyu alıp tayarlap koyuptırlar. Bir yankı değil şöyle gidiptir. Aman dösterdar gelin alıp kezebe yüklep alıp geliyaka orta yolu gelindir de Allah deyip yani at başını yani bilen geliyen goroğum var diye. Goroğun külünü çıkarıp taşlaptırlar yani bu kız bile gelini atın önüne alıyorlar da so yegen oğlan vatırın gizlenip duran yerine karşı yengeyeler şeydi. O yerde içinde kalan adamlardan yenip geliyorlar da Uğurlu Han'a kız bile gelini alıp kaçtılar. Deyip aydiyalar böyle zehresi ağırlıp hiç kimden garav yok kasap edip hiç kimi esker memnun adam bütün koşunların cemliyeleri de yani aman Österdar'ın koşunun izinden koyabilir. Boşak kaleye ol anısı et vekilem ayağını atın önüne alıyordu. Uğurlu Han'ın biyem başkarak yerine uğurluyordu gaydi veriyor. Bunlar cemleniyorlar. Yegen oğlan Han'ın koşunun yanına gelip cemleniyorlar da bağırsı döndülen kuya karşı kaçan kişi olup kaçıp başlıyorlar şeydi. Kaçıp
inni görünüp gidip baraya diye de ol 2000 atlı kaçıp baraya diye ahırı. Kaçıp baraya koşun ölün, kaçıp gidip baraya izinden tozon, ağla tozon olup gidip baraya. Onun nereden baraya kadimek gerek gel, bularam izinden yetersip kovup barayalar, şey gidip barayalar. Döndüren kuyun denginden özününkiler geçiptir ölün. Oğlanlarına görkeziptirler, geçip anrik gitmeli plan erik deyip atlarını ertip atlarını adamlar suya yakıptırlar da kuma yaplanıp yatmalı diye karasıp. Ondan bir Uğurluhan'ın koşunu geliptir de döndülen kuyun çak bile yerini biliyerken kuyu tapılanak diyedi. Atın üstünden oğlanlar diye özünü yere taşlaşıp atlarım suğun iyisini alayadı nirdediğini bilenak yer sermesip diyor diye de şey diye. Onun keymir serdar diye gözü toğlanlar koyuptur diye seyredin. Zılavun tüyrep görün at görünse 5-6 tane aydın diye. Zılavun tüyrep görün at gördünüz aydın. Üstünün yıkılıp su özleşip ondan ona gezip görün at gördünüz. O gözü toğlanlar anırdan seyredip oturan oğlanlar diye 4-5 tane ata zılavun tüyrep gezip gör serdar kaka diye. İnni bollu çolun üstüne deyiptir diye. Karşılık görkedenine kılıç ulanın yoksam kılıç ulanma diye aydıptır diye. Bunun üstüne çoluk geliptirler böyle yankı susuz oturun eskerler diye de. Sudan ölecek olup susuz oranı koşunlar diye atları depip öldürsen görecek kumanı yok dur diye. Ata minenin bilerim görecek. Daşını üyüşüp diye namaz okap duran haysi. Azan aydan bolup duran haysi diye. Beşle uçluk karşılık görkeden var eken bol bularam kılıçlarını getiriptirler. Ondan Uğurluhan'ın deyiptir diye can penakarlarının yanında meşik suğu vardır. Ol izine kaçar ol koğulan bolun denin yetmen izinden deyiptir diye. Barsın ovasın o. Ayarının gideninden bilsin. Ondan ne diyeniz izinden kovup yetip barsın öldürmen deyiptir diye. Ondan bununla bizden koğulan kişi olup dururlar diye yeti bilmedik olup dururlar. Ondan bu koşun duruşuna bir 50-60 tane adam ölüptür, Uğurluhan'ın koşundan karşılık görkezecek olanları, kalanlara tutuşluğuna üyüşüp yetil düşüptürler diye, toppak olup. Olaram diye 50-50'den kumun içine ayırıptırlar diye, yankıları ölmedi yer çalacak, su veriptirler her gayetine diye. Uğurluhan'ın bizden esleri kovalaptırlar da, bir yettirmen ovasına varan kişi oluptur, böyle bütün ovan adamları, yaşlıları, karışıp tayar olupturlar, kıydı, gelini, ayalı, getirir mi ki Uğurluhan nip karışıp durur dedi. Geliptir öyle hanının ne ettin ho? Han, hani kıyız gelin? Ay kıyız geline de el yetmedi. Kuyuyun tapmadık. Atlama susuz, oğlanlar susuz. Bari yesir düştü deyiptir diye. Sen ayağına mekittiler, ondan havarın var mı deyiptir diye. Ayağının akidelerinden havaram yok kendine. Çok kıyız bile gelinin gidenini biliyor diye de. Ondan yaşlıların içinden niye öz adamlarının biri diye aydıptır diye. Bir galalan hanlaram dargamandır eken, dur eken, neyme maslahat bil, neyme haber bile geliyor eken deyip diye. Dur eken öyle keymir serdar, şu beylek kalan hanları kömöklöşeyin deyse hazır olup durun. Deyip oğlanlara tavsırıp gettir diye şey. Beylek kalan adamların koşuna alıp gelip kömöklöşeyin deyseler hazır olup durun. Yankı yaşlıların bir diye yerinden tutturdu Uğurluhan keymir serdarı diyen adından yadına düşeyim deyiptir diye. Şu gepin sağından çıkmadan telpeğim götüm varsın diyenin gurrun nedirin aydan da diye adına düşeyim ha şu vaka şu deyiptir diye. Ha koşununa hemmesi kırılıptır, kırılmadığım yesir düşüptür. İnni gelip bizim barimizi akıdıp hıyvada satayını satıyla keymir şu at deyiptir. Yöne bizim fikrimizce etmez onun iptir diye. Sen yöne diyen gepinden çıkma için edilen vattır şu. Sen yöne yenilerin bile otur deyiptir diye. Onun o kalan hanlarım diye yağın özüne nesi versin dargap gidiveriptirler diye. Keymirin kömökleşeyin diyen adam tapılmandır Uğurluhan'a diye. Böyle ki bir giden tasvir etsek san han varmış da Pevrüden hanım var diye, Abiverden hanım var diye. Şu vat qarağanna da attı da İran'ın dikmeleri otuyor ekende şu vat. Bunun hemmesi dargaptırlar da yağın özüne ne deybesin. Özün deydin, özüne buna görüyen deyip gidiptirler diye. Onun yankı kaynan yaşılaydıptır diye. İnni
Nemetseniz men erti tövella gideyin iptir diye. Eger sen razı bolsaň, sen ýöne şoň razı bolmasaň, sen gelip barymyz tutup häzir aksaha akdy bilýär şu wagt. Kemir sen bile deň bolsa, Hywoda Buharada biz satyp bilýär duruşmada iptir diye. Serettin hayat bolşuň. Yok, şunu tövella gitdi sen men diýen adamlar bilen 10-15 tane adam alıp men tövella gitjek. Kemir ýene de senden arkalyr. Men bar gayrat etdi berdiýdim, berer gyýdym geldiňi diýipdir diye. Adamlar bilen gitsek diýipdir diye. Ondan Uğurlu Hanyň demi çykanak diýen, utulanyny bilipdir diye, goşuny ýok. Bir özü ýa-da ýanyna da 5-6 tane can penakary bilen özü bar diye. Onun erti ýerden şomaslada gelipdirler diye, ýanky ağızly adam diýen netdiripdir, burada düşünipdirler diye. Onun tane adam bolup diye, tövella diýip döndüren uýa garşy ýöräpdirler diye. Kemir serdarym ýolly garawul goýupdyr diye. Teredin goşun gelse brot ýakýanyz, eger töwellaçy gelse iki ot ýakýanyz. Eger goşun gelse taýýar bolup goşun taýýarlap durmaly. Eger töwellaçy gelseler başga bir hil çemeleşmeli adam. Onun iki ot ýakypdyr diye ýolly goýulan adamlar. Gelen adam 10 tane adam geçipdir deňelerinden goly. Kelleler selleli beýleki ýaşul adamlar, harba adamlar dälýär. Onun töwellaçy bar ýa diýip iki tane ot ýakypdyrlar goly. Kemir serdar diye, ýanky döndülen guy yapyk diye, şo wagtlarym yapyk dur, ýanky aňaryk çekilen ýerini giden meýdana haly ýazyp goýupdyr diye. Haly ýazyp goýupdyr diye, gyýzyny, gelini, aýalyny üçsüne bir ullokan sağdan şaryna hiç adamsyz oturdup goýupdyr diye. Ondan goşunlaram daşyny dur diye, bir alamat kän goşunam ýok, oglanyny köpsi görünmän durun goşunlar diye. Ýaşulraň adamlar bu nemelere ýanky halyň daşyny üýşüp duran esker ýokmunda durlar diye. Ýanky töwellaçy adam gelipdir diye. Onun salam berip gelipdir diye. Töwellaçy gelenine, günäsin boýundan alyp gelenine, türkmençiň düzgünne biline, kuşagyň boýundan atyp gelýär diye. Şu kuşagyň boýundan atyp geldi, boýun bolup geldi. Onun o ýerde harby zat ýok. Diňe gepleşmeli. Şu boynuna kuşak atıp geldiği, yeňildim, boynum aldım diýip geldiği, yesir düştüm manysynda geldiği diýdi. Boynlaryna kuşaklar atylgy diýe hemmesiniň diýe. Onu getirip kabul edipdirler diýe, oturupdurlar diýe. Oturupdurlar bolýar, bir töwellaçylar geplemendirim diýdi. Kemir serdar aýdypdyr, adamlar siz bilen hiç il düşmançylygymyz ýok diýipdir diýe. Siz bilen hiç ileki düşmançılığımız yok. Dine Uğurlu Hanyň şu yaramaz gepiniň şagyndan çykjak bolup etdik şunu. Ha gyýdam dur, gelinem dur, aýalam dur. Ardyň tutýan adamam ýok diýipdir. Siz ýöne Uğurlu Hanyň şu yaramaz gepiniň şagyndan çykyp, şunu dyýdyny çökermek üçin etdim ben diýipdir. Onu ýança diýe Uğurlu Hanyň aýaly ýerinden turup durdy diýe, gelen ýaşullara diýe. Seredin adamlar diýipdir diye. Yine şu durunun galasyny tekelerden bir aýal ýa bir gyýyz barsa, mollaňyzdan başlap hemmeňiz üçin men aljak diýip üstüne ulugok turýanyz. Ha gelenmizden näçe wagt boluşda ýeke adamdan tutanak diýip diye. Bilin tapawudyňyzy diýip diye. Eger şu wagt biler şu nämese bizi edämeler. Biz ýetirdirem ötmedik özümüzi şoň ýanynda diýipdir diye. Şoňalar seretdi bize Kemir serdaryň adamlar diýdi. Ondan o ýaşulym diye biz günäkar däl, şoňa halk günäkar däl. Uğurlu Hanyň ýöne bir edenetdiligi, şundan äskermezliginden bolanda atdygyny bilýäs. Sen Uğurlu Hanyň bagşylamasaň şu halky bagşylady. Myň gyýzynyň gelini, aýalyny ber, aramyzda hiç ilnemek burçmançylyk bundan beýlegan bolmaz. Ne şuňalar diýdi welliýe Kemir serdarym aýdypdyr. Ýanky gelen töwellaçylar diýe hana gelinem, gyýdam, aýalam dur diýipdir diýe. Buna hakynda gurrun ýok, goşun uzunum 50 adam töweregi ölüpdir diýipdir diýe. Ýankylaň meýdine oglanlar da aýlanma ýar seredendirler diýip. Agyr ýaralylardan akitýäňiz galanlardan ýesir edip saklaýar. Haçan şu galalardaky zynnyna galan türkmeniň
Yekejesi kalman boşodu diýilenden soň 2000 oğlu goşumuz var. Bulardan berk göberýär. Bolmasa da halkyň bile bilekdi. Hyýwakdy, horakdy satar diýipdir. Naferedin diýipdir diýär. Onu adamlar demin çykarman oturmuşlar var bolýa diýip bolýa. Ona töwürläçi ýaşula da aýdypdyr diýär. Şu ýetirleňim gelini berjek Uğurluhanın ayalını berjek, kıyıdından berjek gelipdir diye. O ayalı da aydıptır diye. Sen katı verme şunu. Sen öz çıkarındaki yerdenim goğu yerik, yigidin goğusuna saylap verir. Aramızda düşmançılık olmadı yani, kuda katnaşı olsun diye bakkal yani kıyıdını. Başka hiç zat yok deyiptir diye. Ayalam diye elini dövüşünün üstüne oy bolya, razıyım enniyiptir diye şey. Şimdi bir adamlar eşitiptir diye de. Kıyıdın alıp kalıp oğlunun birine berjek diyeni diye. Bu hanın kıyıdı yüpek eşik gilecek edip görün. Yaşam yeten kıyıd mısın? Pisse, mağız, hurmozu giyip görün. İllen zat tapmayan vatı. Yalpıllap duran kıyıd mısın öyle. Bir terkerdelerinden başlayıp oğlanlara seni bağır alarman olup diye. Kelleler diye gülalek, kellepeğin üstüne gezip başlayıptır diye de. Ana deyit vekile seni diye Serdar Kaka mana veray şunu yan tulpor diýilýän gyzy. Mana veray ana deyit vekile seni diye Serdar Kaka mana veray bu gyzy diýip durmuşsun diýip. Ay yok nim sana bermeli. Sen Türkmeni gerek adam entek. Sen entek Türkmeni gerek adam sana bermeli. Bunu diýipdir diýip. Ondan soň ýanky taňmy göbe diýilýän ýyl soğlanlara şolam Serdar Kaka mana veray diýipdir diýip. Yok sana da berjek göz yok diýipdir diýip. Sana da Tekenin goğuyuzun alıp veren ölüyonu sana da berjek gelipdir diye. Onun ay oğlun var diye ılgap gelip Serdar Kaka mana ver attan düşüp ılgaşıp gelip şey diyemişsinler ölüye. Kimlerden mi oldun deyip soruya diye onun. Ay plan tireden. Kimin oğlusun? Ay planın oğlu. Yok. Sen bu kıydın han hatirasını saklayacak adam der. Bar git berjek gel sana diyemişsin. Ay onun yine bir gel diyemişsin ölüyün. Yok. Sen min han hatirasını sakla bile bak. Sen atan sen enesi bilen katnaşı bilmersin. Sana da berjek gel. Bar git deyip dur ölüye. Ahir bura ulan niye? Attın böküp düşüp diye yankı tulpor diýilýän gyz ayaklarını ikisini uzatıp oturmuşsun şey. Hiç de attan hanın gyz diye de. Hiç de attan bir kemir sedaramını eğilik edip oturanın ayaklarını uzatıp şey edip oturmuşsun da. Onun inciğinde açık yeri varmışsın yankı gyzın köynekle nemen arasından öyle. Bura ulan böküp düşüp attan niye yankı inciğin açık yerini tutturdu. Serdar Kaka bermeňe şu gyz diýip yapışıp ýatyrmış diye. Çek elini. Mekrup iş ettin. Birini kamın hemen elinde girdin. Ayır elini deyiptir diye yankıda. Ayırıptır öyle Serdar Kaka bermeňe. Kim morsun o? Ay gara verme durnağa. Mun han hatirasını saklar mı bu gyzyň? Saklar. Ejet Kaka sülenem katnaşyk saklar mı? Saklar. Sen kişo gyz deyiptir diye maňa şey. Bunu yankı tulporu sol oğluna beripdirler diye maňa şey deyip. Ondan ay bir wakar bir düzelşip gidipdir. Ejeti bilen gelin alıp gidipdir. O gyzam ol oğluna beripdirler. Ondan Kızıl Arbat'ta bir killikde mundan öň Atta Gurban elli diýip bir mirasgar yollaşmady bardy öli. Şu fakir bir ýaşy könül şona adam dünýeden aýtdy da bizem üýüşüp bir giden adamlar bolup muň patasyna gitdik. Ýedisi geçmäkä da. Onun bardyk öli o baran yerimizde ondan yine de bana han burada pata yerik var yana mulgun yok da moğlum burada gurrun versene deyip gurrun verdiler ol yanımda oturanın biri sol Kemir Serdar'ın Uğurluhan'ın aralarına aytıp versene deyip ayttık da benim şu yankı size aytıp verin gurrunlarımız kaytalap ayttım mı şey deyip görün yankı Atta Gurban elliğin info tirekeni bizim tiremiz mikruplar da deydi. Sol oğlanlara yankı tulporun ayağından tutanlar. Mekruh iş ettin, çekelin diýilýän mekruh sen mikruplar olup durekeni. Oğlanlar bir sıpaçılık edipdirler dänin. Ondan Kemir Sedar'ın nesilinden bir adam var olin. Başka bir zatlar diýeti gelip gidip barýar adamın. Sen dur dedim. Gör bine el sıpaçılık edip goýup aýtdym onu dedim.
Yankı şu bizdi şu oturan adamların bari tulpar enemizin nesillerden ha deydi. So inciginin tutan oğlunun bizim atamız tulpara menemiz. Ne biz sonun önen adamlar da göreyim şu atlar Türkmenin gurrunun doğurduğunu açacak bolarına menjeyim. Yine şeydi hakik sol koğsarlarını taptık şeydi bir pata yerde. Yine şeydi sol adamlar şu gurrunları şu Türkmen ağam beren gurrununa hiç yalan zat yok. Tebem hiç özünden koşanak şunu şu vakalar yaman yer ve yer olup ne şun izinden subutnamasını aydiyanın şun için açacak bolan şu atavabalamın şu aydan gurrunlarının femmesinin yaman taqiqliğini. Ondan bir gurrun şeydi galıptır Uğurluhan'ın ağrını alıptır böyle yine izinden nedirsa kemire sargı dettir gelsin deyip. Kemire da sargı dettir Uğurluhan'ın kıyıdının birini yankı nedirsa oğlunun birini alıp beriptir. İkisinin Uğurluhan bile Kemir Serdar'ın nedirsan kudogatnaşığı var eken ikisinin. İnnimin karnısı da kudogatnaşığını masver eden ne Kemir. Şimdi bizim adamlarımızdan ondan bunu bu goğu eşittirdi. Nedir? Kemir bilen başka bir kalan hanının yerini çalışıptır. Şun gözünün önünden gittin birine şu sonu goğuluk bile kutormaz deyip Uğurluhan durundan ayırıptır onu. Bunu başka yeri kestiriptir. İnfonunla Uğurluhan şu at gepin gitsin aydayın men size gidip barayaka Dağıstanı basvalmağı denine sot ayda Uğurluhan ok deyip öldü.